Oktyabrın başga günlerinden bäri ýalňyjy Türkmenistanyň durly künjeklerinde, sol sandy vilayatlariň dolandyrys merkezlerinde benziniň ýiti gytçylygy döredi. Azatlyň marda kabarçysy soňky bir näçe günden bäri şäheriň ýalňyç stansiýalarynda benzin guýdurmak umydy bilen sol sandy goňsy şäherler etraplardan gelen ýüzlerçe ulaglyk nowatlaryň emele gelendigini aýdýar. Lewap vilayatyndaky çeşmelerimiz hem Sebitiň ýalňyç paketlerinden A95 we A92 markaly benziniň doly ýitirim bolandygyny gurrun berýärler. 1 oktýabrda Liwabyň etraplarynda A95 markaly benzin tapdyrman başlady. Bu ýagdaý soňu bilen Türkmenawatda hem döredi. 3 oktýabr gününiň 2-nji ýarymynda bolsa A92 benzini hem gutardy. Bu günler ýerdenden akşama çenli ýalňyç beketleriniň öňünde nowaty duran onlarça ulagy synlasa bolýar. Diýip Türkmenawatda sürüjüleriň biri 3 oktýabr günü giýslik gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz köp ulug sürüjüleriniň beketlerinde çäkli mukdarda tapdyrýan A80 benziniň ulaglaryny zeper etirmeginden howatir edip, onu satyn almaýandyklaryny belledi. Köp sürücü has pesхили ýangıjyň ulaglarynyň dwigatellerine zeper ýetirjekdigini aýdyp, ondan ýüzewrýärler. Şol bir wagtda sürüjüler duýdansyz başlanan ýangıç gytçylygynyň dowam etmeginden barha köp alada galyp başladylar. Hepde soňy benzin tapdyrman başlandy. Köpler onuň öňümizdäki hepdeden gaýtadan peýda boljakdygyna umyt edipdirler. Emma bu amala aşmady, tersine ýagdaýlar has yaramazlaşdy. Diýip söhbetdeşimiz nykdydy. Bellesek marada emele gelen ýiti benzin gytçylygynyň arasynda käbir sürüjüler hil taýdan has pes A80 benzinini guýdurýandyklaryny, munyň netijesinde hem ulaglarynyň sandan çykandygyny gurrun beripdiler. Azatlyň Lewapdaky çeşmesi benzin gytçylygynyň izi bilen Türkmenawadyň köçelerindäki ulaglaryň adatdakysyndan tas ýarpy etse azalandygyny, şeýle-de beýlik etraplardan gelýän taksileriň hem vilayat merkezine gatnamagyny biz edendiklerini aýtdy. Ozallar her gün ýerden Türkmenawada Saýat, Dänew we Farap etraplaryndan dagy taksiler gelýärdi. Benzin tapdyrman başlanandan soň olar hem gatnamasyny besetdi. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Mundan öň azatlyk sentýabryň soňky gününden bäri Mar vilayatynda hem ýiti benzin gytçylygynyň emele gelendigini, ýurdun Gündogur vilayatyndan tapawutlykda bu sebäpde has pesхили A80 markaly benziniň hem tapdyrmaýandygy barada habar beripdi. Türkmenistanda emele gelen ýiti benzin gytçylygy barada dümýän türkmen häkimetleri, sol sandy sebäpleriň häkimlikleri azatlygyň bu ýagdaýlar baradaky soraklaryna jogap bermekden ýüzewrýärler. Azatlygyň söhbetdeşleri ýalňyç gytçylygynyň sebäpleri bilen gyzyklanyp, ýerli resmiýetlere ýüz tutsalar, olaryň hem munyň anyk sebäpleriniň özlerine mälim däldigini aýdyp, jogap gaýtarýandyklaryny ynykdaýarlar. Türkmenistan ýalňyç teristlerine baý döwlet bolup, British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä, ýurdun 600 milyon barrele barabar suwut edilen neft gorulary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar, nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satywdan aýrylýar. Azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýerli hünärmenleriň biri ýurtda ulug ýalňyçlarynyň ýitirim bolmagy bilen Türkmenistanyň daşary ýurtlary benziniň eksportyny artdyrmagynyň arasynda gönümmel ary baglansygyň bolmagynyň mümkindigini belledi. Marly hünärmen kä halatlarda ýerli bazara niýetlenen benziniň ýag bilen garylýan halatlarynyň hem bolýandygyny, saýat bolandygyny aýtdy. Emma bu maglumaty dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň degişli idaralaryna tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Maglumat üçin aýtdyk, 2020-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistan goňsy Özbekistana 11,7 milyon litr benzin eksport etdi diýip ýarym resmi hökümetçi Türkmen nesri Özbek medeniýetyne salgylanyp habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň 2-nji orunda gelýär. Türkmenistanda emele gelen ýalňyç gytçylygy Russiýanyň Ukraina etasy çözmeginiň arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýalňyç energiýa teristleriniň bahalarynyň ýiti derejede gymmatlan wagtyna gabat geldi. Ýa-ni ýakyna Balkan welaýatynyň Türkmenma şäheriniň bilim we terbiýeçilik edaralaryna welaýat bilim bölümünden ýiberilen ýörüýte hünärmenler topary barlyga geçirdi. Ýöne ýerli mugallimlaryň bir näçesi baş maksady Sebitiň orta mekdeplerini
çağalara berilýän bilimin hilini barlamaga gönükdirilmeli çärelerin bilim pudugynaky kemçiliklerin üstüni ýaşyrmakdan başga bähbit getirmänini aýdýarlar. Geçirilen barlyklar mekteplerde okuwçylara berilýän bilimin hilini barlamaga gönükdirilmeli diýip bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli magarif işgärlerine görä şäheriň orta mekteplerini barlykçylar üçin her mektepden 5.000 we 10.000 manat aralygyna dilden görkezme esasyny mugallimlerden pul toplandy. Barlykçylar geregini alandan soňra mekteplerde okuwçylara berilýän bilimin hiline ýokary baha berip gitdiler diýip yerli mugallim aýdýar. Azatlyk radiosy Balkan welaýatynyň orta mekteplerine geçirilen soňky barlyklar boýunça welaýat bilim müdirliginden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne Balkanly mugallimleriň bir näçesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde ýyly üzülmeýän köpçüliklerin çärelerin hem-de üznüksiz pul tutumlarynyň öýerlerini ýad edýän aýdýarlar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri şol sanly mugallimler döwlet guramaçylygyna geçirilen köpçülik çärelerine bayramçylyk dabaralarına mejburi gatnaşdyrylýar. Galy berse-de mugallimler öýerleriniň mektepleri awatlamak işlerine goşunt goşmagy, döwlet ýeşiligindäki gazet jurnallara abuna ýazylmagy hem-de prezidentiň portretlerini öz çykdyjylarynyň hasabyna çalışmagy mejbur edilýänliklerini aýdýarlar. Yerli magarif işgärleri mejburi çäreleriň hem-de goşmaça çykdyjylaryň mugallimleriň öz işine bolan ihlassyny gaçyrýanyny aýdýarlar. Mugallimler döwletiň geçirýän biderek çärelerinden para hor emeldarlaryň barlyklaryndan ýadydy diýip soňky barlykçylar üçin pul çykarmagy mejbur bolan yerli mugallimleriň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de Balkanly mugallimler öýerleriniň zähmet haklarynyň bazar sebedine gawat gelmeýändigini, üstesine öýerlerinden türlü bahanalar bilen dilden görkezme esasyna pul ýonulýanyny aýdýarlar. Işden elleri sowan mugallimler mektebe baryp wagtlaryny geçirseler bolany diýip habarçynyň söhbetdeş aýdýar. Magarif işgärleri okuwçylara berilýän bilimin hiliniň we derejesiniň ýyl-ýyldan pese gatýanyny aýdýarlar. 10-njy klass okuwçylaryň arasyna harp tanamayan okuwçylar bar. Himiýa, biologiýa, fizika we matematika ýaly çylşyrmly predmetler asla bilmeýärler. Mekteplerde ingliz we rus dilleri kadaly öwredilmeýär. 5-nji klass okuwçylar türkmen diliniň ýazyw kadalaryny bilmeýärler diýip magarif işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Soňky hepdelerde türkmen mektepleri häkimetleriň geçirýän dürli barlyk çäreleri bilen gün tertibine gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary täze okuw ýylynyň başlamagynyň ýyly sentýabryň 2-nji hepdesinde ýurduň orta mekteplerine häkimetleriň geçirýän telefon barlyklary barada habar berdiler. Häkimetler orta mekteplerde smartfon götürýän okuwçylaryň telefonlaryny barladylar. VPN ulanýan ulanjylary anykladylar. Marynyň mekteplerine geçirilen telefon barlyklarynyň ýyly mektep resmiýetleri ene atalar bilen ýygnak geçirip ahlak wagyzlaryny güýçlendirdiler. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri mekteplerde telefon barlyklaryny geçirýän mahaly Balkanyň welaýat bilim bölüminiň hünärmenleri barlyk bahanasy bilen orta mekteplerden pul toplaýarlar. Bilim pudugyna para aralaşan döwletde bilimli kadr taýýarlap bolmaýar diýip Balkanly bir magarif işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Dowam edýän täze okuýrundan mekteplerde sapaklar pandemiýadan öňkü tertipde kodulýar. Maska talaby saklanýar. Mara welaýatyny mümkinçiligi çäkli bolan adamlara niýetlenip geçen aý açylan täze ýaşaýyş jaý toplumynyň ýaşaýjylary garaşylmadyk çykdyjylara sebäp edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze jaýyň öý hojalyk tehnikalarynyň tölegleriniň maýyplaryň üstüne ýüklenilýändigini habar berýär. Täze jaýyň öý dolandyryş edarasynyň işgärleri öý aýlanyp öý hojalyk tehnikalary üçin pul tölemeldigini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Täze köp gatly ýaşaýyş jaýynyň ýaşaýjylary bu tölegler Sewitde öý hojalyk tehnikalaryny satýan telekeçlere geçirilmeli edilýärler. Mümkinçiligi çäkli adamlara niýetlenen täze jaýyň ýaşaýjylary bu garaşylmadyk pul talabyny geň görýärler. Geçen aý döwlet telewizionyasy Mara welaýatynyň Sakarçaga trawyny mümkinçiligi çäkli bolan adamlara niýetlenen 4 gatly ýaşaýyş jaýynyň dawaraly açylyşyny görkezdi. Maýyplara niýetlenen jaýyň açylyşyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşdy. Döwlet ýeşiligindäki köpçüliklerin habar beriş serişdeleri binanyň açylyşyny ýurtda maýyplara we goldawy mätäç raýatlary berilýän ýardamyň nusgat hökmüne suratlandyrdy. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy täze jaýlary enjamlaşdyrmak işleriniň yerli telekeçleriň üstüne ýüklenendigini we täze binadaky otaklaryň diňe açylyş üçin wagtlaryň enjamlaşdyrylanyny habar berýär. Yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçy ýagdaýy hassa aýdyňlaşdyrmak üçin Sewitde öý hojalyk tehnikalarynyň sowdasy bilen meşgullanýan
yerli telekeçilerin bir näçesi bilen gurundaş boldy. Mümkinçiligi çäkli olan adamlardan öý hojalyk tehnikalar üçin pul ýygnalymagy telekeçileri de geň aldyrýar. Biz bolýan zatlardan habarsyz, öýleri oturdulan ähli tehnika enjamlaryň tölegleriniň hökümet tarapyndan tölenjekdigi aýdyldy. Bu barada dilden ulalaşyk edildi. Açylış dabarasyndan soňra tölegleriň bölekleýin geçiriljekdigi aýdyldy diýip bir yerli telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurundaşlykda aýtdy. Täze jaýlara göçüp baran ýaşaýjylaryň bir näçe habarçymyz bilen gurundaşlykda agdalýan tölegleriň gysgaly geçirilmegini talap edilýändigini aýdýarlar. Eger ýaşaýjylar pullary geçirmeseler onu öýlere gurnulan hojalyk haritlarynyň izini alınjakdygy aýdylýar diýip yerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Töleg talabyndan habarsyz maýyp ýaşaýjylar öýleriniň haýır sahabat ferişdeleriniň hasabyna güzören aýlaýanlyklaryny aýdyp öý hojalyk tehnikalaryny izini tapşyrmaga taýýardyklaryny aýdýarlar. Döwlet telewizionyny Mara welaýatynyň Sakarçaga etrawyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşan açylış barada efir beren video reportajyna täze jaýly bolan mümkinçiligi çäkli adamlaryň begenýän pursatlaryny görkezdi. Gurbanuly Berdimuhammedow öý eýeleriniň iş durmuş şertleri, hali ýagdaýlar bilen içgini gyzyklanyp adamlar şol hana mümkinçiligi çäkli raýatlar hakyna aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugruny öwürlenigini belledi we şeýle maşgalalara kömek golduglaryň ýygyderli beriljakdygyny aýtdy. Öýüň enjamlaşdyrylyşy, otoglaryň ýerleşdirilişi bildirilýän talaplara dolu laýyk gelýär. Öýüň otoglaryny aşganasyna mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýetdiren oňoýly şertler döredildi diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi 3 sentýabrda maýyplara niýetdiren täze köp gatly jaýyň atylşyndan habar berdi. Şeýle-de döwlet medeniýetine görä açylışda eden çykyşyna täze köp gatly jaýyň Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howondarlygy mätäş çağılary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň serişdeleriniň hasabyna gurulanyny aýtdy. Ýöne yerli ýaşaýjylardan talap edilýän garaşylmadyk çykdyjylar mümkinçiligi çäkli olan adamlary haýrana goýýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurt boýunça ýylatyndyrly gatnaklarynyň şol sanyny goldawy mätäç raýatlaryň, maýyplaryň durmuş goraglylygynyň bir kemsiz üpçün edilýändigini aýdýar. Aşgabatda we welaýatlarda maýyplar we gartaşan adamlar üçin ýürüýte öý internatlary hereket edýär. Şeýle-de maýyp adamlar döwlet kömek pullary, pensiýalar bilen üpçün edilýärler. Marynyň Sakarçaga etrawyna gurulyp bulunulmagy bilen täze ýaşaýyş jaýynyň düýbi 2017-nji ýylda tutuldy. Döwlet medeniýeti şeýle jaýlaryň ýurdun ähli künjeklerine bina edilýändigini aýdýar. Döwlet medeniýetine görä ýaşaýyş jaýlary mümkinçiligi çäkli adamlara tölegsiz esasda goşurulýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary ýaşaýjylaryň öý hojalyk haritlary üçin çykdy jetmeli bolýanlyklaryny habar berýärler. Bu aralykda hökümetçi Arient Nokot Toma neşir ýa ýakyna Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komiteti bilen bilelikde ýurtda ilkinji gezek maýyplyk bolan çağılar we uly ýaşly adamlar boýunça barlyk geçirendigini habar berýär. Maglumata görä Türkmenistan boýunça 4350 hojalygyň maýyplyk pensiýalarynyň peýdalanýanlyklary aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň geçirilen barlyklar boýunça oktyabr aýyna ýürüýte hasabat çap etmegine garaşlýar.